Assalamu alaykum yurtdaşlar. Salam Halmurad ağa. Salam Merdan bey. Hoş geldiniz. Halmurad ağa. Salam, Heh, salam, Abdurrahman Merdan yurtdaşlar hemmäňizi ine şüreçden ya Laplandiýadan gyrgyn salam diýip heýdýän. Howamyza soğuk, bazılardan biraz tetemizden uzakdan gelýän bolmagy mümkin bäde süýä şuurlar ýa-da ýöne görýän bolar ana Merdan we gapgara diýmek Türkiýede howa soğuk açmyn. oh, Hawa nämeden başlar diýip Merdanım salamlaşdym da ýurtdaşlarymyz bilen. Ses kontrol edilen. Selamlar. Hiç yaşa kardeşler, esenlikler oğul ile, esenlikler yurttaşlar. Sağ otyňyz mı? Ana. Hawa günüň temasyny soraýaňyz Halmurad ağa. Günüň temasy biziň günümiziň temasyny yurtdaşlar kesgitleýär. Siz arany gaty uzak kesýäňiz, uzak tutýaňyz. Aha. Kän görneňiz ok, şoň üçin sorap ýazýarlar. Halmurad ağa çykan ok diýe. Şoňa sizi hem çağırdık, rahatsyz etdik. Sağ olun, aladağınız için yurtdaşlar sizem işkän yeterlik. Yurdun içi var, yurdun daşı var, yurdun öýüň işi var, bir tarapdan sağlığım var. Dört tarapa yetişik boldun, wagtam yeterlikler, bir tutkada da jemi 24 saat. Ýöne benim onu şuňky tema geçmeli bolsa, men birinji temamyzy yurtdaşlar size ködürlerinde bolýan temaň ady. Biz geçen meclisimizin sanyny men şeýdip aýtdym. Ozal öz aramyzda da bir kirezek maslahat edipdik. Mecliste bizim kardeşimiz Kemine barada gurrun edipdik we Kemine adyna bir fond açmak bar. Gurrun edilipdi. Ne? Şol fond açyldy. Şol fondum ýöretjek adam ýa fondun jogapkar sekreter diýelim, ýol başçysy diýelim. Ana Oğul Nurhan Amerikada şol fondu ýöretjek şol ýene de daşyndan iki adam, üç adam bolup serenjam merici şol fonda ýa-da jogapkar ýa-da emin. Bu näme emin, ondan düşünüp baýdyp berek. Hep şol fonda geljek girdediler. İslamik tarapdan şahsy adamlaryň öz boşandy, guramalyň edaralaryň ýa başga bir ýagdaý bilen öz gazanyň pullarymyz şol fondda jemlenen terişde ozal şol Erdan Meredov ýa-ni bizim Keminämiziň arzu edişi ýaly ýurdun içindäki talantly ýaşlara sonat ugrundanmy, medeniýet ugrundanmy bir ýerde bir huýu bar adamlary gollamak we şolary himayet etmek fondy. Bundan daşgaryna men aýtmaýyn şu Keminäň adyna fond ýurdun içindäki maýyp müjürüplere kömek etmeli. Beýdýek ýalňyş ýurtdaşlar, kardeşler, täp ýurdun içinde şol 2 million ýarym adam bar bolsa, şoň 1,5 million kömege mätäç. Günnelik kömege mätäç öýde. Eslenlik tarapdan bular ne iyi biçip bilýärler, ne bularda iş haky var, ne de iş ornu var. Onun için beýdip aýsak, onu biz gönýärmiz. Ýöne şo halkymyz üçin elinden gelen edip oturan başardygyndan soňgatda aýdyle edebiyatda belli eserler ýazýan, goşgular diýen ýa-da halkymyzyň aladasy bilen meşgul bolýan adamlary hiç bolmany gollamak material taýdan azakany şol fondun gerdenine düşýär diýip hasap edýär. Şonun biz şeýle diýip kabul etdik. Şoň üçin ýurtdaşlar sizede mälim edýär. Ine Merdan Meredow adamlaky ona men diňe Türkmen Muhammedov. fondu diýip aýtdy. Merdan Muhammed diýjem başlan. Merdan Muhammedow adyna fond ol diňe Türkmenistany deýişliden ol halkara fond bolar.
başga daşary döwletlerden kim näme kömek etjek bolsa dol hakly we hukukly. Men ýeme iki merdanymyz bar da, biri Muhammedow beýliklerine garşymda oturan higit Meredow. Öylemi? Arasyny iki Meretden Meret Muhammedow bolýar onu biraz ýalňyşdyrýan ýerim bar, ötünç soraýan. Şoň üçin onda ine birinji aýtjak hoş habarym şundan ibaret. Bu meseleni bir kaýlap işledik, düzdük, maslahat etdik, soruşturup gördük ýurdun içinden daşyndan. Şular ýaly öz halky üçin işläp zähmet çekip şo eden işleri üçin öz halkyna etmekçi bolýan öňüne goýan maksatnamalary üçin şol oglary ýitirmedik. Türkiýeden Türkmenistana äkedip munam türmäge bassalar. Näçe ýyl berildi? Nirde saklanýar? Näme üçin jenaýat diýip hasap edilýän işi şu neçeli halkara derejesine hiç kime hiç ýurda aýanmaz. Ine şoň üçin biz Merdan Muhammedowyň adyny ýokaryk göçürýär. Bu halk görsün, bilsin, dünýede tanasynlar. Ine şoň adamdan bayrak paýlamak bizim üçin ullukan bir hormat diýip hasap edýär. Şoň üçin ýurtdaşlar kimde näme teklip bar bolsa, kim nähil terde kömek etjek bolsalar, ana Nur Çariwan ýemesi sahypasy bar internetde. Şo tap ýazyp habarlaşyp bilersiňiz. Uratçyk kömekleriniz hemmesi arhivde saklanyp, ýurda baramyzda soňam aýan ediler. Ene birinji mesele şundan ibaret. Ýigitler tüzüne şol teklibe atmaşan adamlar ýöne şo taýda hemmäňizi pikir aýtmagy mümkinçilik bolmady, sizin temaňyz başga bolansoň, özüňiz näme bar bolsa, näme bilýän bolsaňyz, näme isleýän bolsaňyz, şu fond barada pikirinizi hem halka aýan etseňiz. Etedal aýna onda. Almada. Yo, olsadyr, aýdy bermezler. Indi şöyle bir başlajak bolýanda, türkmen ýaşlary şu neçelerine 1880-nji ýyldan beri türkmen ýaşlary hiç adamlar goldanmada bir santyny we 5 dürüstler santyny ýetişdirdiler. Ona ýene-de rus beret öz peýdasyna ulandy. Indi soňky garaşsyzlyk ýyllar diýende-de ýurdun içine synet görýän, ýurdun daşyna synet görýän bolan biziň nähili diýýärler. Sosial aýlygymyz ýa sosial material diýilýär. Adam gymmatlyklarymy ýurtdaşyna çykýar. Ýa ýurt içinde hiç idelen nokta. Indi şu Merdan Muhammedowyň adyndaky fondum, ýani ýurdun içindäki ýurdun bir gelejegi bolan ýaşlaryň nähili diýýärler, bir goldaw hökmünde, idenme hökmünde bir başlangyç da Merdan Muhammedow adyndaky fond. Yani berde her kim ýaşlaryň hemme deňdel da biri suratdan diýdi, biri edebiýatdan, biri dilden, biri ýene belki başga bir hünärlerden öňe çykjakdyr, bir öňe çykan ýa-da ýene şol türkmen halkynyň demesinde de bähgidinde türkmen halkynyň adynda şolar bir uzaklara gidip bir ýurtdan kökü üzülmez ýaly bir fondun asyl näme nähili diýýärler, politikasy diýýärem. Ya esasym şo diýýärem. Şol fondun nämesi. Ýani ýaşlary goldamak şu adyna döwletdi özüni görkezýän hukukdaşy gelen, ýani bir terör topar we ýurdun içinde ýaşlar hiç kim goldanmaz. Üstesine de yalan söylüyorlar. Cahil yetiştiriyorlar. Öz alıp baran siýasatlarynyň şunun tersine, yani bir döwlet guruluşynyň bolan ýerinde şunyň ýaly fondlar ýa-da guruluşlar bolar, şunyň bolmaly. Yani şu bir görkezme hesap hökmünde başy boljak taşydatlaryň. Ben şöyle düşünýän. Sağ ol Merdan pikirin üçin. Menem şu pikir bilen razylaşýan sebäp hakykatdan bolmaly şeýler. Bizim hemmemiziň arzumyz
täze Türkmenistan'ı gurmak. Täze Türkmenistan'ı kimler ýöredip biler? Ya kimler ugdurup biler? Kimler jana ýaman zähmet çekip biler? Olar diňe ýaşlardyr. Biz ýaşlara ýol bermeli. Ýaşlara ýol berilmän ol pensiýa çykan garry gurtular. Hani görüp oturda dünýäň 4 günjünni. Ine öde oturan işlerimiz. Onun o taýda döwleti ýöretmäge, ýa siýasat ýöretmäge hiç ukyby ýok diýip aýtmaýyn. İçinde iki ýeke belki Einstein'a meňdejek bolýanam bardyr bolýany, olaň özi däldir. Ýurdy, döwleti, milleti aňyrlygyny alyp gidebilýän, ýa-ni agramly daşy gerdenine göterip bilýän her bir milletin ýaşlarydyr. Bizde şulara yol verilmän, ine şunu söýläp büdürä otursa. Şoň üçin aýdylýan zat, biz şu halkymyzyň içinden talantly ýaşlary görüp otursa, internet ulgamyny gaty kän ýigitler gyýdar çykyş etdi. Şeýle ýeti çykyşlary bar, goşgulan üstü bilenmi, öz sözleri bilenmi aýdyp oturlar. Dürli tarapdan durmuşum. Indi şolary biz näýle bolsa başardygymyzdan himayet vermeli ya da görkezmeli. Onu ol jenaýatkar topar etmäni bilen biz indi halkyň agramy böyle bolup etmäni otursak, onu ol adamlaryň aramyzdan ýetip gitjek-de. Şu ýanky gaýnan süýdi atyr edýän gönözlük bar. Ene şo gönözlük şumal halkymyzyň içinden çykyp duran iki ýeke ýaşlar şol ölümsiz bilimsiz galan halkymyzy gönözlük gatyga çykarýar. Biz şolara kömek etmeli. Şolardır alıp gitjek ýurdumyzy. Ýurtdaşlar dogry düşünün. O bu taýda men beýlekerden köp bilýän, köp bilmişlik etmek hiç açsam awry getirenler ne adamma, ne halka, ne millete. Şo bir halkyň ogludur, şo bir halkyň bir gyýdydyr. Şo halk nähili ýa-ni ilmsizem bolsa, bilimsizem bolsa biz şo halkdan çykan çağılar hemmämiz. Bizden kaljak nesilleri de koyup gitjek. Ine bizim ýurdumyz bize bagly bolupdyr. Öňküler bize ine şu goýran bolan ýurdu koyup gitdi. Allah hekkellik. Ine biz nämen koyup gitmelden sorag bardy. Ine şu taýda bir azajyk ýanky bir öwüşün bermek üçin durmuşa adamlary bir zatlara umytlandyrmak üçin döredilýän fond. Men şoň üçin şey diýip aýdym. Dowamy geler, bolar, görür, halkyň öýdem eşider. Ýanyp şu ilkinji adamy guruju mezligiň içinde dören adamlar şunu teklip etdiler. Şu pikirim gollandy. Enem şu taýda her birimiz pikirimizi aýdyp Dogry belledin Merdan. Dogry belledin. Hakykatdan hem şol şeýle. Abdurrahmanyň barmy aýdym bir bolmady ikinji mesele geçelim. Benim ikinji mesele geçmän kek. Taýda öň aýak gulan hemme zadyň ýyzynda ylgap ýören Oğul Nurhanymaz Taňry ýalkasyna aýdasym gelýär. Hemme zadyň başynda şol çekip gelýär. Bütün derdini hem şol çekip gelýär. Şoňa aýratyn bir Taňry ýalkasyna aýdasym gelýär. Dogry pikir hemmämizinkidir ýöne. Fizik taýdan hemme işe alyp barýan Oğul Nurhanymdyr. Oňa ýere gelende näme diýilýär? Şu taýda atalar sözü bardy, şoňa laýyk ýerde ýöne gyskaça şu Taňry ýalkasyna aýdyp geçeýin. Owa şu temanyň dowamy bolýar mine ýene ýaşlar diýesde. Ýaşlar barada siz öňem bir çykyş edipdiňiz. Bir däl ýaşlaryň ortağa çykaran meselesi barada. Hasta şeýle diýin. Pasportly meseleni ine biziň ýurdumyzyň ýaşlary şu temany ortağa goýupdylar. Ya pasport berersiňiz ýa-da şuňaly neme şikayetde neme ders diýip bütün Ýewropanyň nemeleri Ýewropadaky ýaşlar bir ýere jemlenip protest geçirmekçi bolupdurlar. Şu temanyň dowamında bir zatlar bolup geçen olsa geçipdi hatta az dakyka şo barada bir azrak görüň berseňiz. Bolar onu Merdanam aýtdy, şoňa ikinji tema getirdi. Olam ýaşlar barada pikirmi. Kardeşler, ýurtdaşlar, hakykatdan hem ýurduň daşyna çykan ýaşlar, ýurduň içindäki ýaşlar hemmeten bize çykyp otur. Wagtly her bir ýeme diýerde her bir adam öz agyryň ýerini tutar diýer. Şoň üçin ýaşlaryň öz agyrly meseleleri bar. Biz ertine ýaşamaly diýer.
Biz nädip iş tapmaly, nädip kär edinmeli, nädip maşgala gurunmaly, nädip çag edinmeli, nädip bolar ösürmeli, yetişdirmeli, o hazanyran ýurtda diýip ine. Köplenç ýurdun içinden şolar ýaly sonra gelýär. Ýurdun daşyna çykarlar, hemmesi diýip aýtman, bir bölegi gelejegini alady diýerler. Olaram ýazyp otyr. Biz näme bu talaba bolup ýaşamaly ömrümizi ýurdun daşynda. Şunça baýlygy bar Türkmenistanyň 3 milliona ýetmeýän ilaty bir sergezan bolup ýaşap. Ine şoňa düşünen ýaşlar olaram öz durmuşyny üýtgetmek üçin dürli formatda, dürli terde garşylyk görkezip başladylar. Ine şolaryň biri mundan bir näçe aý odan çykyş edip aýdypdym, şolaryň ýazan hatlaryny okap berdim. Biz ene şo ýanky etadan şo Germaniýa çykan ýaşlarymyz okap bererlerimiz ýa-da Ukrainadan çykanlarymyz bar, uruşturaly bäri. Bizim enne hemme viza möhledimizden gutordy, pasport möhledimizden gutordy. Enne Germaniýanyň döwletine galmak üçin bize pasport gerek ýa-da wizany uzatmak gerek. Onum kimdir on ýanky familiýasy Berdimurat Recep'ten sotaýda ilçi Abdurrahman. Awa. Ine onam şol ýaşlar gözüne görünmän kaçyp ber. Ay men içimde ýok, o tak gitdi, bu tak gitdi. Ýöne şol bir wagtyň özünde de Berdimurat Recep ol Sibirdäki o oýnaşa ýaly bilen bilmesi işlerini gürümleşip otdy telefonu onam goýdular internetde. O wagtlara on wagty bar. Eli diýär, maslahat berýär, emma Türkmenistan öz ýurtdaşlaryna, ýaşlara, studentlara söz aýtmagy onu mümkinçilik ýok ýa wagt ýok, gaçyp aýlanýar. Indi şol ýaşlar bire ýazdy. Menim onu ekrana çykyp aýtdym. Bir bölegi şolar men beren maslahatymy özlerine makul bilip adwokat tutdular. Şolaň tutan adwokaty bar Türkmenistanyň elçixanasynyň sorak edýär. Siz näme üçin şol adamlara wiza açaňdak ýa pasport täzeleňizdir? Ola ýeme Recep'e giýen kaçyp ber, Berdimurat oň ornmasary we olam bir lellim. Onamlar ýoksa bolmaz emel. Ay ýok, biz ene bular ýazady çözüp bilemdik, bizim mümkinçiligimiz ýok, bize bular da ruhsat berilenek, pasport çalışmak ýa wiza uzatmak diýip aýdypdyrdy. Onu gelen nemis adwokatym aýdýar. Ona sen şu zatlar biz edip bilemdik diýip maňa hat ýazyp ber. Men şu arda ýazan oğlulyň adwokaty diýär. Bilim ýazyp berýär. Bizine biçare diýip şu zatlar biz çözüp bilemdik diýip. Ine onsoň adwokat şu hatalaryndan soň şu arda ýazan emmeler bar, studentler ýaşap beren ýaşlar Germaniýada. Gaýtalap aýtmaly bolýan. Olar aýdýar ine ola hat ýadyna şu hat bilen tez Ýewropaň islenlik döwletine ýüz tutup şu taýdan ýa oturum alyp bilersiňiz. Ýa gaçyp atalga, ýa islenlik formada oturum. Onum men ekran aýdyp berdim, beýle ekran arda ýazma barandyrdy. Indi şuň öňünden gaçyp ol ýanky hem şoň suratyny goýbaý bolsa Abdurrahman o merdiwan ýaly geldi. O meýaky ine şol Göni derrewjik baryp mene Germaniýada kabulhanada, şu taýda elçixanada bir ýanky şu protest etjek ýaşlary çagyryp ay ine men size hemmäňize söz berýän ýurda barsaňyz ene şu taýda size pasportdan berer soň ýoluňyz açyp nirä gitseňiz hem çar tarapa diýip bulara söz berýär. Ine Allah 300 tane şol Ukdemedaki Germaniýadaky ýaşlary protestde çykyp başlarlar ýa çypçyk bolýarlar. Hemmejini ýygnap Türkmenistana gidip. Indi ola maňa ýazýar. Hat geldi men bir ikonadan. Almanyda bir hemmemizi ine ağlap ine tabap koydular. Ne biz pasport alıp bilýär, ne ýurdun daşyna çykyp bilýär. Bolluk oturdu indi biz bärde ne ýesir düşdük ýa-da bir jenaýatkar toparyň eline. Indi biz näme etmeliýän soragy bizini jogap tapdyk, ol aradaky çykyşlar diňläp durýar. Soňky onun meşgul edilen çykyşlar barda ýurdun içinden gelen habarlar. Indi biz şolar işe başlasa, şolar çykyş edip başlasa, biz şol garşylygyň ýa-da halkyň ýanky gowgalagynyň ýok tatarına durjak diýip ýazan adamlar bar mana. Men olan haýsy biri kim olur adam familiýasyny maňa ýazanak bar, ýöne şonu ýazypdyrlar. Ine biz ağlanan adamlar indi gelip bu haraba gargyşdyňan ýurda indi biz bu taýda häkimedi üýtgedip
täze Türkmenistan gurmasak boljakkan şonum harmurada gayrat edin ýaşuly halka ýetirin. Ozal siz maslahat berdiňiz. Bir bölügimize çıkıp gitti. Galynmyzam Allah Türkmenistany getirdi. Şol mäşhur diýilýän o Bäşimowa innem ol jogap bermeli boldy diýdi bizim öňümizde diýip aýtdy. O elbetde jogap bermeli bol. Inni görýän mäşhur Bäşimowa bir sebäpden ýani Daşary işler ministerligine degişli işgär bolup durdy. Hakkana tutma, döwletimiň, halkymyň hakamatynyň aýlyk alýan bir adam hakmynda. Ýöne on eden jenaýetçilik hereketi 300 sany ýaşlarymyzy, oglanmy, gyzmy, gelinmi, ýaş olan gyzlary ýemeden Ýewropadan çykyp Türkmenistany bir kanun ýagdaýda goýdy. Hemmesini. Inni olar ard ederdi, ýa-da gurama ýok, inni Germaniýada protest eder ýaly. Bu Ýewropan halky görür ýaly. Ve Türkmenistanyň içinde hemmesi dymdaşlyk, hemme gonumçylykda bolşy ýaly. Olar ýa-da habar berilirmi? Inni olar aýtdy, bizim düşünlük ýaşul ağlanmady, başlan o diýen sizin maslahatyň hemmesini berjaý etmedik, ynanlyk öňüňize çykyp ulu sözde toba diýip bu ýalbar ýakar edip gelin ene men siz özüm öňüňizden çykyp garşylaýyn han 2 san samolyot dur aeroportda muğda kidaýyp ýalan sözläp oturan edena ine gelecekki Türkmenistanyň kanunçylygyň öňünde kelle ýalanaşlap jogap bermeladi. On eden bir jenaýet üçin jenaýet kodeksi näçe ýyl möhlet kesýär. Muňa prokuror näçe torýa, sud näme karar berýär, ol biziň işimizden, onyň kanunçadyr. Ýöne şol jenaýetkar diýip aýtmagy bizde çuwulkun esas bar. Sebäp 300 tan adamy Allah bilen Türkmenistana çykardyr. Adamda ilim bilim almaly ýaşlary ol dälixana saldylar. Men dälixana diýip ýöne koýraýdym Türkmenistan. Ene bolan ýagdaýlar şeýle, ýa-da Abdurrahman gardaşym, merdan. Sağ olun Halmuradaga ýene baştan aýtmaly boldy diýdiňiz. Gaty ýerlikli boldy sebäbi bu taýda bizde 27.000 adam izlerleýän bolsa, abuna bolan bolsa, ýöne bütün görülen sanlardan diňe bir 10 göterimi abuna bolup görýärler-de. Şunu gaýtalanyňyz gaty ýerlikli boldy sebäbi abuna bolman gaçyran näme görmän galan adamlar bardyr. Şolara ýatlatma boldy. Indi ýaşlara gelsek, ýaşlar hakykatdan hem näme öz hakyny sorap bilýän, talap edip bilýän adamlar ýöne garşylarynda kimiň bardygyny bilen oklar henüz. Biz bu taýda hakykatdan hem näçe ýyldan bäri aýdyp gelýäs. Gowry ýere bulara guramaçylykly terror topary diýip at bermedik. Hemme zady öz ady bilen aýtmaly. Guramaçylykly terror topary sebäbi näme? Sebäbi bütün resurslary, bütün diplomatik resurs bolsun, beýleki zat bolsun, bütün resurslary diňe öz halkyna karşı işlemek üçin ulanýar. Öz garşyna işleýän bir topar bolsa, näme diýmeli bolar? Terrorist topar diýmeli. Hemme zady öz ady bilen tutun, şeýleri bilen ýalňyşmarsyňyz. Şu ýaşlara ýüzlenýän men häzirem. Gowy edipsiňiz, öz haklaryňyzy talap edipsiňiz, ýöne şu taýda ýalňyşan tarabyňyz hemme zadyň öz ady bilen tutmaly. Ve o taýda hökümetdir, ýene başga zatdyr diýip olaryň adyny näme dip ýumşadyp aýtsaňyz, kän muňňaly ýalňyşlara düşersiňiz. Hawa. Benim taýda az koş geçen. Ne? Şey, näme şoň familleri? Bäşimowa. Bäşimowa. Öz adamdan taňra kaldyň aýda. Şu eden hereketler üçin. Näme üçin? Biziň ýaşlanma hukukdaşy gelen terror topar adajykdan ýatlar. Indi has köpürak tanadylar. Şeý hereket bilen. Indi diňe olaram däl. Indi on ýanynda dosýarlary bar, jorunlary bar, däme? Habardar boljaklar. Onuň en atasy bar, jany ýanjak birinji derejelerde. Indi şular hukukdaşy gelen terror topar her bir eden şunyň ýaly-ýa-da etjek hereket üçin özüne karşı demet ya, yani özünü tanıtya, özüne karşı halkın gözünü açılmagyna saltlandyrýar da. Öňaýak bolýar. Öz el jagaşlary bilen, öz aýatyklar bilen şo hareket edýär. Ýene-de dowam gelsin, munyň
biz üçin, halkymyz üçin bu bählikdir. Bir belli bir wagt üçin ýaşlanmak kösenip biler. Ýöne tutuş Türkmenistanyň içinde nähili oýun oýnanypdy. Hukukdaşy terror topar diýär. Şonuň etdiğin işleri aslında da hukukdaşy bolan üçin näme edip biljek, näme edip bilmejek. Bu zatlary giňişliğin öz elleri bilen açyk görkezýärler. Bular ýurtdaşynda nähili oýun oýnaýarlar. Biziň ýaşlarymyzyň garşysyna. Bu hereketler näme? Bir diňe içeri bilen däl, daşaryda da özüni tanatýarlar da bular. Şu neçeleri hökümet dip. Öz adamlar, hökümet var, prezident var, minister var diýip başagay bolup tanatjak bolup legitim zat etjek bolýarlar ýöne. Bularyň şol özüne opozisiýa diýip berenleriň 4 ýaşlap edenni eneşi mähri bir redakdan emetdi. Ýykyp göberýär şeýer hareket bilen. Var edenlerini. Endi ýene de dowamy gelmegini isleýän men öz adamlar şunuň ýaly hereketleriniň ýene de 300 adam aldadyn gerek bolup 500 adam aldadyn. Ine Russiýada helak bolup görenler ýa-da indi helak boljak boldy. Demelerimiz var biziň. Ýaşlarymyz var. Olar nähili kapana düşürýärler. Asıl şu hukukdaş terror topar diňe kapana niýetlimi ýa dogry yerlikli hereketler edip biljekmi, edip bilmejekmi? Biziň halkymyzy mejburi ýagdaýda gözüniň açylmagyna, beýnitiniň işlemegine bir itergi berýär-de. Bu özleriçe ene can howlucuna janyny gutarjak bolup ýaşlaryň öňüne lämkam diýerler-de. Öte ol toplanýar. Öwetiň öňünde suw toplanýar, ýuwaş-ýuwaşda suw toplanýar, tamam bir partiýarlyk görýär. Suwuň eýesi bolar ýa karşynda hiç bir engel durmaýar-da, taklanyp bilmär. Merdan bek uzaklaşmak kan şu taýda neme deýin? Ýaşlar häzir sen aýdyp geçdiň-de ýene de 300 kişini aldasyn diýip bu taýda 300 kişini aldanlary bilen bu taýda 300 kişi bilen çäklenen ok. Sebäbi bu taýda näme bolýar bu taýda? Şol 300 kişiniň okamagyna can etýän ýene de en atasy bardyr. Olar bir okuw üçin giden ýaşlarymyz o taýda näçe ýylyny berdi okuw üçin. Häzir hem okuwyna dolanyp baryp bilen ýok pasport meselesi sebäpli. Eden zähmeti puja çykdy. Näçe ýyly beren ýyly puja çykdy. Bular Türkmenistan üçin gelecekdäki ýetişjek kadrlardy. Türkmenistanyň gelejegine hem ýakdy bu. Bu aýal. Bu aýal ýeke başyna däl, bu rejim diýin men. Hatda ýalňyşmaýyn. Bu guramaçylyk terror topary Türkmenistanyň gelejegine ýatyrym ýapjak. Bir ýetişen kadr boljak adamlary ýok etdi öz eli bilen. 300 kişi bilen diýip neme diýäs? Ýöne dilimize aňsat gelendir ýöne. Men aýtjak bolýanym, özüňiz şol ýalňyşa düşmezden şu zatlara göz ýetiriň diýjek bolýan-da. Dogry. Seni ýetirýärmi men ýa-da aýtjak barmy? Ýene aýdy berermen siz demet berin, tez alyşy berermen. Ene teredin şol mähri ýeme öz aýbyny öz açypdyr da studentleriň öňüne. Sen gaýrat edin, ene şu gellik kärd bilen harmyrady diňlemäň, şolaň ýygyna düşmäň, şolaň diýeni etmäň, men samalýa dogry diýen, pasport bereýin diýen. Ene biziň adamyz bilen döwletde pasport paýlanjak bolsa günne aýtsyn biz garşyda. Bütün halka verdin. Ondan sonra Bayuş'un harabatına dönen yurtta adam alıp hemmecine şular ýaly aýdysy ýaly wada berýär ýaly pasport paýlanjaklardy. Ýöne bular enni nira orunjagyny bilen şu ýaşlan gözi açylmasyn diýip her hil haramzadalyga ýüzür ýaly. Ene şeýdibim ýa dogry bellap geçdiň Abdurrahman bey. 300 tane adam şular hemmesi soňra ilmli bilimli bolup Türkmenistany aňyrlygyny terläp alyp gitmeli ýaşlara. Ine şolaň bagtyny, ömrüni, ýoluny, işini hemmesi zady ine şohara bolýan kaýnma. Ine şol merduwan ýaly gelin kesipdir. Oňam jogap karşyly badyra öňmezde. Şaňda nirä gitsin? Jogap bermeli bor. Bizler soragy barmy-da? Neme daha men istile goşanazık. Nese 300 tane ýaşlarymyz diýer Türkmenistan gelejegi.
Indi bundan garankada duran tarabam var da. Türkiye Cumhuriyeti'nde birden okapy müňlerçesi okajak diýip okaýylmany öğrenýär. Ýene Russiýada şeýdip okajak diýip okaýylmany öğrenýär. Indi bu mähri bir näme? Ýa-ni Rahman diýen aýtjaly bir sistemanyň bir ýüzi, bir nämesi, bir oýnatgysy watlaýynça mähri bolmasa bunça olmasa ýene bir geler derene. Ya ol Raşid özlerinden başka birini koyar. At näme däl, bu sistemanyň işleýiş düzgünü daşol. Yani şu taýda näme etmeli? Ýylyň ýaşlary ýetişip duran, şolaryň ýylyň şolap öňüne alyp durmak. Ýurdun içinde görünüp dur, nähili ýagdaýda alýan jahil etişdirýärler. Ýurda daşyna çykanlaryňa mene şöýdip aýan ketip. Yani mesele şu taýda Türkmenistanyň näme etmeli däl, geleceğini oğurlamalı Türkmenistan'ın. Yılın yılına oğurlap durmalı elinin geleceğini. Bunlar yani ayttık ha, hukuk taşı gelen, yani halkın isteğine karşı gelip terör, yani baskı bilen gelen terör toplar. Baskı bilenim saklap durun terör toplar. Yani bizim adamlar değil bunlar, yurdun adamlar değil. Yurdun taşını işleyen, özünü işleyen. Yani iç yurdun içine işleyen yok, hiç şeyli. İçinde yaşlara da işleyen yok, yaş ulusuna da işleyen yok, hiç yurdanda. Ekologiyasına da işleyen yok, yurdun kara Türkmenistan deyip adı geçen olsa Türkmenistan için işleyen yok. Şu sistema, şu büyük tekrarının terdelenmeli, yani ayrılmalı da. Yani Türkmenistan'da Milli Hafız Komitesi'nin jörelösündäki parlamentar sistem var. Şu sistemde 300'lerin izi gelmeýär. Bir gün 400 dolar, bir gün 50 sany dolar şoň izi gelmeýär şu sistemde. Şoň üçin täze sistem gelmeli. Ana ýurtdaşyna çykanlar ýa ýurdun içinde Türkmen näçe öldürecek bolsalar beýnesi işleýär. Ogry internet açýar ýene diýär öwrenýär. Tamam näme diýen? Ya sistema diýende bir nähil diýen. Ütgetmegem tak elde saklamagam halkyň elinde şol ütgetmegem halkyň elinde. Ya sizin ene bizler şuat kullu bolup diýeli, ýene birini fan batdyp ýurtdaşynda. Ene tambadam taktada zäherlenip işler geldi. Indi biziň çağalaram ýetdi. Indi bular ýaşlar. Bularam kullu bolup diýeli şu sistemada. Şu edare ediş şeklinde. Onun için bu ütget mesela 300'ün 500'ün yılın demek ya iyi gelmeýär. Halkyň elinde bu zatlar ütgetmek. Yo, ol doğru. Merdan sen aýdýan ol 300 adamda her ýyl bular belki 30 000 adam mahrum edýär okumakdan, bilim almakdan, ilim almakdan, ýurdun içinde de, ýurdun daşynda da. Eger her ýylda bular ýazyşýar, olar ýazýarlar. Näzim kıran çıkaran aklı 100 000 adam mektebe geldi, aýşan 80 000 mektebe oturdu diýär de orta mektep. Nire bular okuwa girdi? Ýanym daýgan bolmaly, paxt etmelim bular. Ya ýeşde oturmaly. Bu barada döwlet programmasy ýok, döwlet ýok. Döwleti ýöredýän hökümet ýok. Dediňe goramaçylykly jenazgar topar wadyp ýyllar bol aýdyp gelýär. Ene şu suratdaky ýeme bar. Ýa-ni şol mähir bäşiň var, Şweýçarya gelip şol Şweýçarya ýa-ni ýöre golluklar bilen duşsan ýer şol. Ana Şweýçarya baýdagy Ýewropa parlamentynyň baýdagy. Näme üçin gelendir diýen şol. Kökesinden datma. Awa, şolar ustaýdyn iki adama gitmeli. Başartalar olam. Sapar iklim bilen halmyrat edin. Bulara başa adam gerek gele. Ýok zamany göl saparym ýaşap ýör ustaýda. Näme üçin şol sonra anaklar 30 ýyl bäri olam ustaýda. Ene sonra. Yani olara hükümete gerek adam, neşülik adam olup çıkıyordu. Yani sonra da indi böyle paltası da aşağı deyip iyidine. Yani var mı Germanya'da? Hava inni sol da kıyaslan başım gözüne aylap bile bu samaliyatına men Türkmenistan'a giden pasport veren alanızdan sonra nira gitseniz diyorlar açık deyip alıp getirip bulan hemmezin kapatı sallılar. Sonra mähri o sen başlığın var o taýda Reşit Meredi ikiniz gönnen gönnü zotkar.
Ene sizin eden üleden cinayetlerin bir kicicek böyle. Bir kicicek parçası. Olan bir yılla edilen cinayetin münden bir prosendem yok. Yani siz 300 tane oğlan gıydı. Ene okusuz, bilimsiz. Durmuşa koydunuz da. Batlı durmuşa ımtılmak yok diye ayet koydunuz. Yani olur ayette biz görüşürüz. Ne karşı verin. Yan doğru öllep geçti kardeşlerim. Bunun doğanları var, karnası var, en atası var, şulun oku için yoğun bari otak pul uğradı oturun. Ene bunun paltatı daşa değdi. Bunun her o paltatı var, yenesi var, yenesi de oğurluklar değil, yüzlükler emele geliyor her yurttan, ustaydan ağırlığı nekidilen adam arkasında duracaklar. Hani görelim, halkıma bir gününü köşe çıkar, sonra görürsünüz siz tomuşani. İğrere desek tapmarsın. Men size ozal aýtdym mı? Bağışlaşmasak yok eden cinayetleriniz için. Ine şol döwrem ine özüňiz ýanky merdan dogry aýdýardy. Özüňiz şu zatlar edip oturdunuz öz eliňiz bilen. Size oppozisiýa da gerekkä, size düşman gerekkä, siz öz eliňiz bilen özüňizi oturan ağacyňyz paltalaýar. Berekella. Dowam etdirmähri. Gan görel nirelerik barp ýetdi. Ýa, Anladaga bular ýaşlanmady Russiýada da nemet koýdular. Gapana düşer ýaly et koýdular. Birden adamy okatjak 3 aýlyk wiza ýene zatdan ägidip o taýda gapany düşürüp dokumentsiz galdyryp göndermedi. Kawaram gelip şu gözüňden. Awa. 2 ay ýattym, 1 ýyl ýattym, şo gitmejek bolup diýip. Yani öz batwalyjylyk nemeler üçin yani material taýinleýärler da. Rus öz ağalar üçin, öz kolonizator üçin. Şimdi Russiýadan söz açyldy bolan. Russiýanyň ýa dowam etjekmi? Birce minut aýda niştaýdy, mähra geldi. Aha. Kendine o daşary ýurt ministrligiň ornmataryn birincisi, ikincisi biljekler. Sen gidip sol ýa Germaniýadan ýaşlamady ala bilen ýygnap bilýän. Emma Ukrainada şu mahal ýa konslagerda ýanky bir hakyna tutulanma orta kontrakt bağlap Ukraina adam öldürmägiden türkmenleme. Näme üçin şolun ýanyna bar, şola bilen şu gurrun deslik edeňä, men sizi ýurdaky diýdim. Ha? Mähri. Olar näme türkmen näme? Türkmenistanyň garajdany dälmi? Sen näme bärde adam sortlayan? Diýmek şo ýaşlardan bular gorkýa Germaniýadan näkiden. Abi hakyna tutunup puluny gidip bir de hiç şey Türkmeni hiç haçan hiç ýerde ziyan getirmedik. Bir güne Ukrayn halkyny öldürmäge giderler bilen işi yok. Ola planlaşyp ýatyr ýyllar boyu. Ana näme üçin mähri şo tak giden ya ol atışyr tapar aýdýaly Reşit Meredow. Hani jogap berin. Olarma Türkmenistanlyk, olarma ýygyna galan maşgalaty çağalary bar. Yani ýurdun içinde gadan solmandan olar adam öldürmäge kaýyl bolup kontrakta gol çöküp urşagy diýerler. Beýlekiler ölür, ay maňa hiç sat bolmaz diýen niýet bilen. Yani uruş diýilende, bomba diýilende adam saýlanar. Ine mähri saňa soraw şu göni ştaýdan ekrandan jogap ber. Ana bäşi de ol Türkmen ýerinde Ukraina planlaşyp ýatyr. Bular Orsiýet o tarapyna abmena ýaky çalşygalyna başyna ýapdym Türkmeni özbegi täze. Bular olar üçin bir hiç dat däl aýagynyň astyna paçyksa da gören atlar. Sen şu taýda daşary işler ministrligine ornmatar bolup otyr. Özüňe serenjam beren olup ondan näde? Hay öde. Hay bolýar. Wagty geler senin jogap berersin. Ýöne häzir saňa soraw. Näme üçin Ukraina aklary siz halat edeňiz ýa ýurduňda akideňiz? Ha? Olarma kelle keser bolup kelle Ukrainanyň üstüne. Ukraina halky bolsa öz territorial bütünligini, öz aryny, namysyny, mertebesini gorap oturan halk. Diýmek biz binamys bolýarsa, şular ýa-da göz ýumýan bolsa, ha? Magry. Berden? Ya başamy? Ene soraw. Bolýa onu şu taýda duraly bir uzaga çekdi görýän boly mähri gelden görürmi? Awa. Anladaga. Bular
Haýsy bir situasiýa gawap gelende de ýani orta çykýara şonu halky harjamak ýani sistema garşy edýän bolsa halky harjaýarlar bularna. Ýaşlar şol ýurdun içindäki edilýän şekilde garşy boldular da ýani. Tartdylar şonu. Harjadylar da orada aldadylar. İçeri alıp gaýtdylar. Indi mecburi Russiýa urşa gidenler bar. Olaryň Ukraina bilen düşenleri ýenedenler bar. Olar ham harjaýarlar. Hem izin alsa ziyan alýar adamlar. Doğrudan yurttaşyndan näme bolýany gördüler ýurt içinden göz açylýar. Harjamaly olar şu taýda ders bolmaly da. Diýetme Ukraina topraklarynda ders bolup galmaly. Bular şöýdip Evet, olur yarağı işletmene uğran oluyubitler. Erti o yarağı o taydaki yani bir kanun cinayetkar toporun karşısına kullanacak. Ne merdan sonra o nerede? Yok adam sotaydı. Şimdi o indi bu çürük sistem anam goldayanlar kim? Çürükler bolýar. Çürük goldayandır. Özünü adam şekilli hasaplayan adam bu sisteman goldamaz. Yani içinde mecburi adaýda aylyk bilen işler bolýan öyle goldamaz. Çürük adam nähili gorkak bolýar, bilýär özüniň ýalňyş etdirenini Ukrainadan gelen adam ýankaýtçylar, ýara işleden adam. Jökede 10 saatynda 100 saatynda taý bolup durýar bular. Adam ýygyna getirjek geldi. Ödem progressivni yani hereket edip biljek adamlar. Ýurdun içinde saklaslar ele nokta gazany gaýnadyp ýurtdan çykarmaly bir ýa-da adamlar. Indi ýurtda iqtisadi ýagdaý ýok, bizde de ýöne barca şol dolanşyk bar ýani alys-çalys pulun alys-çalys diýen ýani monetizasiýasy diýen bol ýalňyş bolar bolýar. Bir elden ol ele pul geçýär da, ýemeli içmeli azyk diýdi. Indi şojagasam Türkmenistanda gününden çöküp barýar ýani çukurun içine düýü görnene gidip barýar. Indi bu näme üçin bolýar diýip demesek hawarat Türkmenistanyň barça hereketi Russiýa Federasiýasyna ýani öz kolonizatoruna integrasiýa edilen doğrudan halmada. Meselem Türkmenistan näme edip bilýär? Gaz satýar diýeli. Doğrudan ýa-da agawlyk neft satýar ýa benzin öndürýär diýeli. Näme var? Kimiskin nemeler var. Demek ki bir az önümü diýär. Soňra ma baharky orşa tarap ýani kolonizator tarap integrasiýa ýol şoň üstünden geçýär. Demir ýolam şo taýdan geçýär, howa ýollarym şo taýdan. Onuň bir kısan gemleri var bularyň. Bular meni şo taýdan agat kalan bilen şöyle Russiýa bilen neme baglanşygy var. Ve Russiýa mädaýyny özüňiz bilýär. Doğrudanma neme näçe ýylyň urşuň dowamında Ukraina halkynyň bastyrmagy sebäpli daşky sanksiýa iqtisadiýaty çökýär. Bundan çökýär budjetinde milyardlarça pul ýetmezçiligi var. Benzin ýetmezçiligi, dizel ýetmezçiligi bilen kaslar bilinen nok Sesin kesilýär o merdan. taý krizis ýaşapdyk. Birinki günden göre krizis ýaşamalar. Doğrudan eğer Russiýa krizis ýaşaýan bolsa, Türkmenistan hem şoňa bagly integrasiýa bolan barja feodal. Biziň ýurdumyzda islemeden krizis ýaşamaly. Onuň yurttaşyna yani Russiýadan daşary feodal etmäne de buların Kreml'da ağaları ruhsat vermeýär bulara. Öz koloniýasyna. Yani ayrılmana mümkinçilik vermeýär da. Siz hakda näme düşünýäňiz halmada? Yo, o hakikaten aýdýan zatlaryň bir görnüp duran faktlar şu ulkuň ortaýadyň durmuşynda bolup geçýän zatlar. Ortalarda bir nakıl vardı. Kak avuknitsa taki atkliknitsa diýdi. Bir yerden çıktı son yemesi ýangy başga ýerde son koloniýasyna ýanglanýardy. Bizim doğulu koloniýasy ýüzeli ýyl bolup barýardy. Ortaýadyň doğulu koloniýasy. Ol şumal ol gazydy, nebitdi, beýle ýerasy ýersi baýlyk hemmesi ortaýada mut gidip dur.
Mugut ola pulum töläne hiçdädi üçin. Şol diňe şo urşa gerek harajaty ödeme üçin edilen hereketler. Atalogulum ikitem satlyk. Onu biz islerini tuut edip biljek. Ama bir artykmaz tuutnama da gerek gal. Ýöne şo derece, şo wagtda, şo güne ýetmegmi zerur. Bäde başa näme aýdarymyz bilenem o tuutnama möňlerçe bar. O görüňledi oturanyň o bir ýeme diýerde tandır toglu moljak galla sana otursan ýöne etmeli zat bar. Halk bir döwür şu rejimi ýere kılçap urmalydy. Ine soňa häzir şu güneçli türkmen halkymyz ne jogap tapyp bildi, ne hereket edip bildi. Ýöne inni görüp otur şuň kun. Inni görnü doli. Bu adamlar bilen ýurdum düzeljekkä halkym ýaşajakka döwlete mitip gitjek. Inni herekete geçmeli wagt geldi. Şonu etmäge başladylar. Benim bu hereketi biz elmedam Gurju meclis we olgun eden çykyşymyzda da gorladyk. Şolar näme şu janaatkar topar çalışmak barada herekete geçýän bolsalar biz şolar gotlar. Elden gelen ýardyma medar ýöne tam bu täze Türkmenistan kanuny döwleti gurur. Bir kanun näde? Kanuny döwleti. Özüm ýa-ni demokratik döwlet bolmaly. Ikinciden bizim ölen edip döwletimiz parlament dolanışly döwlet bolmaly. Ol prezident diýdi, näme diýdi, bir adam bilen bir türkmen halkynyň dolandyrylmajak, oňa da haýyl bolmajak görnüp dur. Biz bir odaldan aňyrdan gelýän ýa-ni şular ýaly däpli desturly millet her ýyl hanyň saýlary keller mirabyna halk ses berip, çok olmadyk ýerde hanım ýok, mirabym. Biz bolsun otur diýil, ne hansyz ne mirapsyz, halkdan salatsız edilip oturulan jenaýet şular. Şoň üçin şu zatlara ata-baba däp desturlymyzy zorak geldi, şu täze konstitusiýanyň esasy bolup durjakdy. Men şonu aýdym. Eger mümkin bolsa ursat berseňiz uzaga geçilmän 3-nji mesele geçdik nähil bolar. Bilen ýurdun içi bilen baglanşykdy, men bilemek, muny uzaga çekmelimi, çekmelärmi, gysga çaýdyk geçmelimi, ýöne video rolikler peýda bolup başlaryna bir gün mer Aşgabatda dağdan fil gelip köçeleri läbige, palçyga görüp durul. Bizim görkezýän video roliklerimiz var ýurtdan gelen. O geçip bolmayan köçelerde çağalan paşmagy batga batýany. Edil sorar ýaly görnüşdi şuma Aşgabatyň merkezi, özüm Gurban Ulyň paýtagtynyň oturan ýeri. Muňa milliard, oňlarça milliard ogurlyk pullar harçlanýar, jübüden ogurlan ýerine dolu görnüşdäki ýa-ni fil suwunyň öňüne alyp biljek desgalar ýok. Aşgabat dağ etegine oturan yer ýa toprak diýýärler ýaşagat. Çok hökmen dağdan gelýän ýağşy ýa fil suwuny gapdala alyp çekýän kanallarmy başga desgalar bolaýmaly. Näme üçin şol zatlar edilmeden 100 milyon milliardlar dolar harcadyr. Desgalar gurulýar, binalar gurulýar diýe. Hemme mana suwun aslynda zatlaryň arhitektory kim? Awtory kim? Türkmenistanda ýeketäk arhitektor bar. Halmyrada. Baş arhitektor kim? Gurban Uly Berdimuhammedow ana. Baş arhitektordan talabyny emedip bilersiňiz, munyň jogabyny sorap bilersiňiz. 2007-nji ýyly el jagana ukat kanap ine bebeýle, bir taýsa beýle bolmaly, eýle bolmaly diýip. Şimdi diye Türkler diye gözümüzün oyup içsin yağını yerler diye. Şimdi deydi o ertesi günü yankı Türkiye'de yankı Aşgabatda uçmalı samalyodu tutup sakladılar. Onun içinden 1,5 ton altın çıktı. Ana. Sonra Gurban Uly demeni sırtından alıp başladı. Yani hani ne? Gözüm oynayan olsa. Ulan diyen hemme işi cenayet yurttaşlar. Şimdi Türkmen'de bir söz var da bağışlan vel halka da diýmeli bolýan. Ağlamagy oglan ýaşy diýerdi. Siz oglan şok däl, hemmeňiz biriňiziň enesi, biriniň atasy, biriniň garraty, kim beýleki garrenesi mamasy. O şun söýläp bir ağlanmak bormy şu haramzadalar? Mene düşünüp bilemek. Nähil halk bolar?
Bizim öňünde kezaplyk edip halka tegişli hem baýlygy ene urdumşalyk edip otylar. Bir günne, bir ýyllar, 10 ýyllar indi 90-njy ýyllar, 91-nji ýyllar eser ýykylmaýarma indi epesli wagt geçdi. Akyl aýlananlyk bir wagt bolan 3 nesil çalyşdy. Gelejegimiz ondan hem beter, ýurt galjak. Şonu düşünmemiz gerek. Innem şol aşgabadan şil var. Soğuk. Köçeler teredin. Yani qaragam kanalyk yani. Hani kim jogap bermer bana? Ana atalogul. Urduňda da aşgabadan ak şäherinde ey muňa goşu goşan heýwanlar. Siz nerede? Indi gaýykly ýüzýän bu şäherin içinde, ha? Ak şekerim Venetsiýa. Halkyň milyard dollarlar hana suwun astynda. O indi deňleşdi. Ýemede gaýdaly da soňun toprağyna gylatmy çäjirde kim lewapda kim balkana kim bir suwasan maryn kim hemjiniň ilaty suwun ene bulan üstünden gülýär diýip aýtpan. Ha size meni bize deňleşdiň çekin bizim çekýän derdimiz diýeri wagty geldi. Bile ýagyş ýagypdyr, daş ýagsyň üstüňizden diýip maňa ýadyýarlar millet. Şu derece yetirmek var mı? Öl halkına gargış etmek. Siz şonu ettirdiňiz de Türkmen halkyna. Eger halk size çare görüp bilmeýän bolsa, aşawatlar. Ana ýokardan taňyrdan gelýär diýen. Jerime mi? Ýa-da göz görkezme mi? Näme diýip atlanır? Bunu tebigatyň işi diýip aýdyn. Ýoksa many ýadyýarlar o taýda. Indi hökümetiň demeli ýalakylar. Ay, näme sil basmaýan yer barmy? Allah'dan gelendir. Allah sağanın diye. Näme? Yani şu yollar korona Allah günahkar mı? Korona adıma. Anamın diyemezi da fiilini ayırayan kanallar nerede? Kulnalını ödemeyildi. Onu da Allah günahkar mı? Ne bizim halkın şu an böyle men ol aşgabatlyň üstünden gülmek üçin aýdamak, ýönesem daş töwerekdäki welaýetlaň çekip oturan derden birji çetin bir görün, hiç olmany ýeke gedek sil gelende. Olar ýyl kaýnasy jebir çekip otyrlar. Ha biz bir döwletiň bir milleti dälmi? Hemşin aramçylyk, aýraçylyk edýäňiz. Ene başyňyza geldi şol. Bumerang возвращается diýe orslar, ana bumerang geldi. Erti taksirlerde gaýyk gatnadyň şäheriň içinde. Ne? Aýdylar ýigitler. Demede Türkmenistanyň halky 1881-nji ýyldan bäri jahil taplan geldi. Başga ýurtlara meselem Russiýanyň tarihçesine aşık boldy, Stalin aşık boldy, garat Bujonov aşyk boldy, zalim aşyk boldy da jelladyna. Indi aşwadyň halkam nämede bir 5 mant kazanaýmasa başga ýurdun hemi alanda olaram jahil. Olar bir şeber aýtan şe hukukdaşy gelen terör toparyň bir nebesi bar, siýasaty bar. Aýtsam bolsa paýtagty nemetmeli galdyr ýani odunlan bolmaly, deden bolmaly. Başga ýerlerem har saklamaly. Ýani halk güler içinde halk iki bölüp bir-birine nemetdirmeli bolýar. Soň häzir paýtagtyň ýa-da ahalyň tebdinde başga bir ýaşaýan bolsa, olaryň şu ýagdaýda otsa içinden aýdyňlar aýrýarlar, akyllysyny aýrýarlar, ýene jahil bolýar. Bir-birini ýigrenip realet bu ýöri edilýär. Bun ahalyň halky ýaşawadyň halky bilibeden oňa öwredileni şol. Yani bir gowy ýaşaýar ýa başgalar owa ýa şäher diýip olar öz aklynda bolabeden ok. Yani öwredilýän zatdy. Şoň üçin bir ýanky Milli Halat Komitetiň gödürilýän parlamentar sistemasynda şezatlary da nähil diýip kökden çözüm getiriljekdir. Halk beýdip bir-birini ýigrenip gezmeli, bir owal bir şäherli bolup gelmelidir. Yani hemme taraplayın, Türkmenistanda hemme taraplayın halkın bähbidine işlejekdir.
Jem bolup durmagy üçin işlenilecekdir. Yani bölünşik bolmaly däldir. O şäher bölünmeli däldir. Diňe paýtagy towadan lap şäher o yerlerini önümiň öňjek yerlerini guma batyryp goýmaly däldir. Bol belle bolmaly däl. Şu wagt halk gazetalaryň oýuna gelmeli däl diýjek bolýan-da bir-birine hiç atmaly däl, ýenetmeli däl. Şäheriň halkam öyle kerlerem bu oýuna gelmeli däl diýjek bolýan. Bular ýöne gurnulan bu oýun. O ýöne şo şäher diýip gurnup diýdiler birden pullar aklap jüýsüne urdular o dogry. Haýsy banklaryň üstünden çykardylar, haýsy firmalaryň üstünden çykardylar. O zatlaryň da barynda arkiv açylar, kimler bilen paýlaşyldy. Ýa kaçylar dogry ýa sil suw geler. Köpleşde süýjü suw gelýär. Süýjü toprak getirýär. Bunu nädip? Taýhançylyga ulanyp boljak toprak goýsaň, topragynam, suwunyň özünem, maldarçylygym giňel o ýene maldarlarda suw bolup biljek. Belli bir bölüni arasalap suw etsen boljak. Ýani birden baýlyk ulanmana akyl gerekdi ýani. Onuň üçin parlamentar sistem gelmeli bolýar. Yani aydınlar, işin bilýän adamlar yurt başında, döwlet başında, hökümet başında şolar bolmaly. Yani akılla hyzmat goýul. Şonu aýdaýyn diýdim ben. Yok. Gatı doğru merdan. Bu bir täze gurulacak bolýan parlamentar sistemde yine şolar ýaly aydın adamlar, aydın ýaşlar boljak geljegi göz ýetirip biljek adamlar gelip her öz ornuny, öz ýerini, öz okybyny, öz başaryny ulanyp bildi. Düzelmejek iş ýok Türkmenistanda. Bizde şeýle rahmetkeş halkymyz bar, ýöne bu halkymyzyň başyny gözüni aýladyr, allyw, ýalan söz bilen. Bir halk ýoksa bular ýa derece düşmeli ýa ýetmeli halkymyz däl, menem şo halkyň içinde dogulup bolan adam. Hiç asan Türkmen hiç milletten pes bolan ýeri ýok. Ýöne bizi şu pese düşürüp yani polun aşağına yetiren yine de öz milletimizden çıkan haramzadalar var. O orsularunla ne? Yani şu atırsaatını seleks edip baydı ya da yani son neticesini ervedini samsağını getirip bizim yurdumuzu başına koydular. Onların özünün o nette samsağı özlerini ormasar ettiler. Ormasarların özünün yüzete samsağı özünü ormasar ettiler. Hidakmetine şalkan bular var. Hayran ol. Biz ne ayın değerli hanede yaşayat diye. Ana sol. Temamı böyle oturan değerli hanamızı. Abdurrahman aytçaklardan bolmasa onu soňky mesela geçer soňra ama sonra bar bolsa. Onjam näçegen boljak mı kalýan? Bu taýda jenanlaryň sesi ýazypdyr. Altyapynyň nämedigini bilmeýän rejimiň akyl derejesini görkezýär bu siiller diýe-de. Amerikada çet yerlerdäki owalarda da bar şol altyapy diýe. Bizim oturan owalarymızda da bar. Lokman yani voda atvot diýilýär da ortaça aýtdyk. Daha suwuny gelýär, suwuny gara çekip gapdarlan sow owa barma diýýär. Ona bir yerlerde howuzlar gurnaýa ýanky merdan bilen aýdyşýar. Onu şo howuza ýanky sil suw durup, ondan ýanky ýatak suw emele gelýär. Ondan şonu perrabotga agyz suw edilýär da bolýar. Ýok, şo suwlar alyp ýanky ýakyn meýdanlaryny ulansaň mene içi dökülýär suw bolýar. Oň ziýany ýok bol. Yani bizimkiler hemmesi çägersin ýerde. Halkyň pulum, emlägem, hazynadym, newetem, garadym, suwum. Hemmesi şo. Sizin aýdýanlaryňyzy neme dip göz öňüne getirip bilmeýänlere Israilden mysal alsyn. Hemme suwuny, her damjasyna çenli gaýtadan ulanýar olar. Sebäbi o taýda gurak neme bolan soň, klimat bolan soň her damjasyna çenli ulanýarlar. Şoň ýaly tebigat tyşytly ulanmaly. Çölüň içinde balyk satýarlar o dünýäň ýerine. Çölüň içinde oturup. Doğru. Bolýa onda beýleki temamyza geçibereli ýoş-ýoşdan. Onu men teklip etjek soňky temam ýanky bolgun şol tüm bäşinji gün meclise arat maslahatçysyň temany bar ýanky.
Orstiýet Ukraina urşy barady. Men aýtdym da mümkin bolsa men soňra ýekşenme günkü gepleşigimizde ýa-da şo taýda aýdarmy. Sesim esdiledem? Hawa aýdy berin. Onu şol inni seredin soňky şaýdyp aýsam has laýyk boljakdy. Ýa Orstiýet Ukraina urşy bolan bire garşylyk has güýçler. Urşun derejesini başga sepkitlere baryp ýetdi. Orstiýet gije günü Ukraina şäherlerini parahat oturan ilatyň ýaşaýyş jaýlaryna ýa jemgyýetçilik binalaryny bombalap başlady. O taýda eskerler hem ýok, o taýda harby tehnika da ýok. Şu göz edip şu halky gorkuzmak üçin isän ýerine bomba ýa ballistik raketalar taşlaýar. Ýönün Ukraina emesi, gorun sistemasi soňky şepden dowamyna ýönkü alýan raketalaryny ýa gorun sistemasyny degişli ýaraglary Amerikadan alyp gelenler. Bunu da ne sebäpkär Donald Trump'ın alyp barýan siýasaty. Onu aýtmak gerek. Ukraina aýdýa satyn bile, biz şonu satyn alalydy. Onun özüni satyn alma puly ýok, ýöne o pul oňa ýanky Ýewropa bile geçigi berýär. Nirde mut berýär, nirde karz berýär, ýöne berýär. Ýöne şo puluna da Amerika şu maha şoňa ýeterlik derejede raketalary satana. Şoň üçin hem Ukraina şäherleri bombalandy. Ajam bolsa ýurtdaşak şu hakykat. Ýöne Ukraina halkym dek ýatanak, men o da bir näçe gedek aýtdym, esser zamanynda da şol ýadro ýaragyna atom bombasyny ýa beýleki uçurmalary ýa samolyotlar, harby samolyotlar ýatan o adamlaryň konstruktor bürolaryň, zawodlaryň, fabriklaryň ýanky adamlary millet boýunça Ukraina. Ne şolar täzeden dikkatdiler harby ýemesini, pudony. Ana gije günü yüzläp, müňläp dron Orstiýety bombalap, olu parahat oturan ilatyny bombalanatdy. Şolaň şol ýanky nebit känlerini ýa şoňa nebiti gaýtadan öndürýän zawodlary ýa da Walberis ýa şoňa meňzeşleri bombalap. Walberis näme? Ol ýanky marketing şol söwda gidip beten gaty uly marketing bar Orstiýetden garka söwda merkezi bar. Aýdylşyna ýa ýazylşyna göre. Olar şol halkyň sarp edýän haritlaryndan daşgary harby haritlaryny satýan ekenler. Ýa getirýän ekenler. Ne Ukrainara onu suwud edip, Walberisiň bir ýerde ammary bar bolsa, ysklady bar bolsa, şolar bombalýar ýa otlaýar. Şol ammarlaryň içinde taklanýan haritlaryň arasyna biziň hem ýyleşimiz bar, men olar barada aýdyp ol öýüni bir günä hasap etmeden, şol töleýän muzlunyň ucundan şo Orstiýet tarapy ýara satyn alýar ýa urşup bereleri aýlyk töleýär. Diýmek islemese olum şol urşy bolýan toparlan hatana ýerge. Näme bar? Orstiýet Ukraina tarapyny dolu basyp almakçy. Ozal bilen plany Krym'y näme üçin aldylar? 14-nji ýylda ona maýdyp beren ýurtdaşlarymyzy bilerýäli. 14-nji ýyla çelli Krym ýarmadasy Ukrainanyňkydy. Muny 56-njy ýylda Xruşşow, Nikita Xruşşow Ukraina geçirýär. Şol Kara deňiziň kenary hem Ukrainanyňky bolan soň onuň şol Krym'y ona berýär, o taýda ona çelli ýöredilen iş ýok. Krym boş, haňzap ýatan toprak. Ozal şol taýda Krym tatarlary bar, öň ýanyna ozal şol ýanky bular Türk imperiýasyna degişli bolan toprak bolan soň oruslar o taýda toprak basyp aldylardy. Bular bir hep halk iş ýapmaz bolan soň o taýda guran zatlarym ýok. Ondan Khrushchev muny Ukraina berdi. Ukrainalarym Dnepr derýasynyň kanal çekip da dedip, ýa muny bir güllä oturan topraga urdular.
Krim yarymadasyny. Stalin ölenden soň bir sürgün edilen halklar var, şol sany bilmeden bir Ukrainadan, şoň Krimden, Krim tatarlary. Şol ýok toprağına bir bölegi dolanyp geldi galan şol SSR ýykylýan çağda galy. Esasan şol galan bölegi Özbegistana ýa-ni bir Taşkentde, Çırçykda şol töwereklerde ýaşaýardy. 10 miňlap, 100 miňlap ýa-ni sürgün edilen tatarlar. Soň bular öz ýurduna dolanyp başlady. Şeýtip besirip başladylar. Etler ýykylandan soň her bir döwlet öz serhediniň çäginde galmaly edildi. Şol sany bizim Türkmenistanymyz. Biz sonra diňe Ukraina degişli-de. Şol döwürki hem 15 respublika degişli SSR hatarına giýler. Indi şu mahal Orsiýet ýa-ni öz şertnamasyny ikilik edip öz bir baglaşan şertnamalary bar-da. Ýelçinem şertnama baglaşdy. Ukrainanyň territoriýasy elle bilmezdir. Krimam Ukrainanyňkydy. Soň Putinin baglaşyň ýa şertnaman. Soňam şertim sakym edip 14-nji ýylda basyp aldylar. Näme üçin aldylar endi Krimi? Onu sonra da ýurtdaşlar onu bilmek zerurdur. Krimde şu Orsiýadyň Sevastopol, Orsiýadyň harby bazasy bar. Deniz harby bazasy. Şu taýda deniz gämileri durduradydyr. Ýöne şol gämiler şu bazany ullanýarlygy üçin her ýyl Orsiýet Ukraina $18 milyon ýalňyşmaýanmarsam tölek etmek. $18 milyon barýar. Şonu etmejek bolup Putin kim aýy şolary biz pul töler ýalyp şol harby bazy ýarmada da bolansa on hem harbolary onuň daşyndan getiren KGB-şnekler bilen bile 2 günüň içinde Krimi öz adyna geçirdiler. Bärde ulukan maral sonra var bize Türkmenleri. Men beýlekilere degmeýin özümi daglaýlar, öz derdimi. Eger şu gün Orsiýet islan wagty Ukrainanyň territoriýasyny ýitgedip bilýän bolsa, ertigel Türkmenistana eýlik etmezmi? Şonsuň ama ol de facto Türkmenistan hemme baýlygy şumal ortadan kolansak o oturtmamy, dikme serdarlamy, näme adyn wörlähet diýip tutun. Şol ikiden howany Putinin öňüne ýaky näme kilimýaly ýazylyp ýatanyny dönükler. Türkmen halkynyň döni. Indi erti serhedimi ýitgetjek diýse ýok diýerler. Kaspi dengden sen hakkın yok diye ana şu taýda gurulan hemme infrastrukturym ana ortarynyň ötüyor. Türkmenin puluna gurulan. Türkmen maşyn ýa-ni Türkmen maşy diýeni Krasnovodsk nefti gaýtadan täzeden işläp bejerýän zawodyň hemme enjamy şu maha täze sowrmen enjam Ýaponiýanyň $1 milyar pul harjadyldy. Kimiň puly? Türkmen halkynyň puly. Muň önümi nirä diýär Orsiýada diýär. Teydin nefte Perrabat kombinatynyň önümi nirä diýär? Ýene Orsiýada diýär. Hani Türkmeni? Neftiganın yoğaşıma Türkmen böyle yakınını Salyarka Novota doğru Türk'e Salyarka veriliyor Türkmeni Salyarka yok maşinini koymağına roliklerdi. Biz yalan sözlerimiz var. Yine şunlar satlık adamlar devletimizin başında ortak hedil edip kullanıyor. Şuradan gelen pulup Ukrayna halkının karşısına kullanıyor. Eger şu gün Ukrayna yenilse, erti Türkmenistan adam sorulacakka, sorulacakka. Gerek bolsa onu yine Kaspi Denizi bilen böyle öz adyna geçirin. Ya İran bilen paylaşan. Gazymy da ýaman Hataýlar alyp oty. Näme nyrkdan aldy, näçe nyrkdan aldy? Allah'ım bilsin. Hasabet berýän adam ýok Türkmen halkyna. Hep äskerlem zat. Oňa da günäkär ýene de özümiz. Öz hakkı kun soramasa kim seni äskerjek? Kimsen hormat koyacak. Son ýaly meni Ukraina uruşy bolar, Ukraina radyda. Indi biz Ors bilen hiç ýyly aramyz ýok, sowda etjekkä satyp, boşat biziň territoriýamyz, sana 1 metr toprağymyzy berjekkä alyp halkaýdy. O bu kunun üstüne bomba ýagdyryp alyp biler territoriýa. Ýani halk boyuna egmez. Ukraina halky türkmenler öz jelatyna hyzmat edip oturar. Çin'e garajdan olsa günne orsun kelletin keserler olur. Ukrayna'da da Orsiýetde de. Ondan Orsiýet
Bolanlar onun hemmesi orsala, onun içinde pesenden 45-47% beýleki milletler we ýa-da musulman döwletler. Musulman milletler bir 27-30 göterin diýip aýdylýar. Yani beýlekiler mar, Hristiýan döwletler, milletler mar içinde. Onda olan näçe göterim ors bolýar. Demek, häzir şunu basyp alaýanlar da o taýda Putin'e gönençlik ýok. Grajdanowşy turjagym görnüp dur. Yani bize o grajdanowşynyň turmagy zerurçylygymyz ýok. Geregimde bizi şu öz serhetlerimizde galmak üçin şu mümkin islenip Türkmenistanly ýa Türkmenistanyň grajdanyny Ukraina halkynyň tarapyna çykyş etmeli düşünýär. Täp olar şu mümkin diňe öz ýurdunyň döwletiniň bütewligini şol sany biziň Türkmenistanyň serhet bütewligini ýa ýurt bütewligini ine arka duran adamlar. Birazajyk siýasatdan baş çykarýanda bolsaňyz şu zatlary görersiňiz ýa görjek bolup ýurtdaşlar. O halk ýöne ýere ganyokana. Ol gönäýdi boldy. Biz şu mümkin bütün Ýewropa forposty biz Ýewropany gorap otyr. Biziň üstümizden ätler ertisi basyp alar diýip aýdýar. Biz bolsaýdy Ukrainanyň serhet bütewligi, territorial bütewligi şu mümkin bozulsa erti Türkmenden hiç adam sorulmaýar. Şoňmy? Ene näil hukumuny unda durdy. Şoňa düşünmegimiz gerek. Şoň üçin şu mümkin Ukraina halky biziň gorlugymyzda da kömegimizde mätäş. Biziň diýip o Türkmeniň diýip aýtmaýan, ol oturan haramzadalardan o Ukraina halkyna hiç kömek ýok. Olar ortaýda urady. Biziň diýip men türkmenlerimizi gözlegine tutup aýdýar. Halmurada baştan. Aýdyp. Siz azırak nemedin çayıňyz suwuňyz için. Biz azırak üstünde nemedeli. Fort Post diýdiňiz, şoňa gapmy garşylyky bir zat ýadyma düşdi. Makka Sapar Muradoviç diýilen bir şahs bardy, bir ara orta çykypdy. Şonuň neme Moskovski Komsomolets ýadyma ýalňyş hatırlamayan bolsam, Moskovski Komsomolets neme radiosyna çykyp Rus territoriýasynyň Fort Posty ine guşky diýip neme dipdi. Fort Post diýdiňiz. Fort Post diýdiňiz. Şol ýadyma düşdi. Ýewropanyň Fort Posty, Ukraina bolýarmasa Türkmenistanam Russiýanyň Fort Postymy? Şonu sorasym geldi size. O ana dura Fort Post guşguda oň ýanky Hristiýan haçylyk Ors imperiýasyny. Tuguna çeýlelerle nakdaşam gowraly, ataloglam oňa tagdim edýär. Ene öljakmy sen, aglajakmy sen? Ene biziň bar diýen garaşlygymyzyň ýoklugyny görkezýän ene nokat şol. Ana. Gaty gowy sözlem diýdiňiz. Rus nemesi Rus eskerem de ora el avtomatly taýda. Alyoşa. Yo, Rusya, yok, ol yeme, oğanı gulluq ederler diýip goýulyp duran faktiski Ors eskeri doğru otaydı. Näme üçin Türkmen goýmandyrlar şo taýdy? Ene men şu Ukraina urşu barada şonu aýtjakdym. Ýöne ýurtdaşlar urukdan düşmän. Ukraina halky ansatlyk bilen ol Putin'e öýden çeýnetmedem, iýdirmedem o. Entek o söwüş öňde, görüş öňde o bir nimede agyp dönüp duran ýagda ýöne gazaply uruşlar gidip dur. İki tarapdan hem adam ölýär, ýöne Orsiýa tarapynyň ölýän adam hiç kim sany Putin ile adama o adamlar adam hasabyna da görülýär. Biraz milleti. Şoň üçin ne biraz sabr edelim, garaşalyň, seredelim, görelim. Dümli duşdan şu mahal ana şuň habar geldi. O Kaliningrad oblasty var, Orsiýadan nemislara degişli Königsberg diýilýär onu. Onuň Karadeňiziň üstünde Amerikalyk bir güýçli gemisi var. Flotiliýasy harby asmanyň üçin. Şolar şpion razvedçik şolar uçup seredipdirler-de näme bar, näme bolup geçýär. Olar uçup sered. Olar diňe uçup geçen hatda ýurtdaşlar olar şu ýani
yerleşen yeri var, orada harby ýemeden şolar öçürüp ýaýok edilmelýärler-de elektronikasy Hı işlemelýär. hı. Hı hı. Indi bärde Amerika bilen Ýewropa emeli NATO göni garşylyga çykdy. Ortiýet bilen. Putin'i bilen soňky duýduryşy şu düýünkü netije şu. Ene mesele aýdaýmyşdy. Inne häzir ortiýet ol mewjalyp ýa haýba tatyp bir ýerde ýadro ýaragyny urulanjak bolsa, ine bir sutka ýetmän ortiýetden näme galýar şu taýdy, any görelim. Yok, yok. O taýda Putin'e galan ýaly nemet ýalar, orta bir sahna gurnalyarlar, ýöne Putin'e oň ýaly zada ruhsat bermezler. Oň ýaly. Ýok. Iz Birinci ursat vermeyeceğim Xitay bu. Ne bolun yaşatı gelen hattı. Sonunda ol ortaya İslam territoriýasyny öz adyna geçirdiler. Baýlygyny alyp otyrlar. Yaşasın Putin bilen öz ýurdun satan bilen dönüp bolupdy. Hı. Ana şeylere ne orsiýetli mesele enne wagtyma bir çen boluşdy Abdurrahman sorugy var. Maňa hiç tat görnenler diňe merdany görýän onuň sen suduruň görnýär taýda. Yok, yok. Sonra yok. Goldap ýazypdyrlar. Täze Türkmenistany gurmak her birimiziň borjumuz diýip goldap neme dipdirler. Pikirlerini paýlaşypdyrlar, ýöne sonra yok häzirçinli. Berekelle, berekelle. Yurttaşlar sağ olun, gollaýanyňyz üçin, şuň gerekdigine düşünýärliňiz üçin. Bizim hemmemiziň gelejegimizdir, özümiziň däl, gelejekki nesiller. Biz şoňa hyzmat edýär. Men nesilme ýam ýaşadygyny ýaşady, görjegini gördi, görmejegini gördi galaýdy ýa. Ya görmedigimiz. Indi size gerek, durmuşdy da melaňyrlar. Hı hı. Hı hı. Şoň üçin eger siz siýasat bilen meşgullanmasaňyz, onda siýasat siz bilen meşgullanýar. Hı hı. Bu zatlar bilip goýun. Şuna diýelim. Almada menem aýtdyşdy bir näme goşasym gelýär, önemli. Hani İpat awetýän da Orta Kafkasda dağlarında bizim var hem öz oğuz Türk'ümüz var hem goňşymyz. Bu däşe goňşymyz Azerbaýjanyň daşky siýasatyna teredeliň var. Hemişetde Russiýadan uzaklaşýar, dünýäň gözü bilen ýakynlaşýar. Yani indi Türkmenem şunu görelde dowalmanda endi gözü bilen görüp duranlardy. Bu neçellä Milli Halakat Komiteti aýdyp geldi. Şu Russiýadan aýrylmaly, biz hakykatdan ölerkli bolmaly, bolmasa hiç gelejegimiz ýok, Türkmen ýok bolup gitmeli aýdylyp gelýärdi. Şol näme-de Azerbaýjana syna daýmalda Azerbaýjan var ýani işlerine. Bizim şu pursatdan peýdalanmaly. Şunuň ýaly bu gapylar hemişe açylyp duranok, ýani Xitayda Alyoşanyň Yenewirniň Russiýanyň bir demesi arka gapy ýa-da koloniýa hökmünde ýaşamagy kesetmeli. Ýani özerkli bir ýurt bolmaly, üstümizde döwlet gurmaly, içimizde. Şoň üçin bu pursaty elden bermeli däl, halk buna göz ýetirmek gerekli da. Peýdalanmaly bunu ýagdaýlar ama gelip durmaz. Aklymyzy işletmeli, güjümüzi işletmeli diýe garap özerki hakykatdan hem özerkli ýani bizim gaýry Atabaýew nedir we aýtak onuň ýeňinde ýoldaşlarynyň isläň bir ýurdu bar. Däkiden ýurdu. Bursaklarynda galan arzuwlar bar. Şonu dikeltmemiz bize galdy indi şonuň dowamyny dikeltmek. Respublika hökmünde bar aýratyn. Özerkli ýurt hökmünde şolaryň başlan ýoluny biz demlemeli, goýmaly, biz etmeli şonu. Bizim boýunmyza galdy da şol işler. Bunu bir ýatladaýyn diýdim täzen. Doğru aýdypsyň, elbetde indi şu edilmeli işler aramy bölegi netiniň ýaşlan gerdenine düşýär. Biz indi bir aýdýana indi öz döwrüne yetmeli işlemi edebilmedikine ahmyrly oturan nesiliň wekili biz. Men nesilim. Özüne gaýrat tapabilmedik nesil. Indi size galy şu meseleň çözmek. Başarsaga elden gelen kömek biz etmeli, başarmasagam size päsgel bermeliler.
Ýöne siziň daşyňyza gora golla bolup durmaly nesildir. Oşaňa da men ýaşyl nesilem düşünýändir ýa düşüner diýip umyd edýän. Ogul gyzyň elinden çekmäň, tutmaň, barma görünme, goşulma diýmäň, barman görünmän, goşulman ýeten derejämiz şuna oturaltyly. Mundan aňyrda näme bar dedi. Zatlaryň üstüne de oturup oýlanyň ýurtdaşlar. Men öldüň duşlama ýüzlerine baýdýan. Kim näme gözüp pedi işläpdir ol başa gurur. Ýöne hemmämiz gelip çukuryň diýbine düşdik. Tüm halk bar. Instadan dyrmaşyp çykmak üçin biz ýaşlary golumyzy tutmaly. Golla bermeli. Başarsak maslahat berip owrukdurmaly. Bolmasa da ziýan bermeli. Ana şol. Men şonu aýdym diýip. Demläme sen bolsa onda soragy ýok bolsa. Sonra Öyle. Almyra dagany bir neme dip çagyryp aldyk ona. Neme de oturmaly. Rahatsız oturmaly bu zeýni wagtynda gutaraly. Yok, sağ olun çağıranız için minnettar. İş yeterlik men gazykly temalar ýurdun içinde bir topar wakalar bolup dur, bolup geçsek, ondan hem gazyklysy bar. Bir şagullara ýetip bilsek, hemmämiz bir ýurdumyzda toýlajak güllemize men uzakda däl pikir edýär. Hani göreliň biýliňiz berkirak guşaň ýurtdaşlar Ya nesip. ya nesipdir Ýeme diýerde türkmenne bir söz bar, berimsiz baýlara barandan keremli daglary bar diýe. Bizde berimsiz baýlara biz ýut tutmakçy däl, ýöne keremli daglaryň ornuna bizde keramat sözlü agazly öz halkymyz bar. Ine biz şol öwlen şu çarkanlykly ýoly geçer. Geçip digem geçersen men şonu diýen. Onun için halk bir fiilin güýji ýalyr. Şo fiilin öňünde durup öldüm gurban bol. Eger. Şu halkyň öňünde durup biljek güýç ýokdur, şunu bilip goýsunlar olar hemmesi. Şonu aýdyň. Bolýa onu çağıran üçin sag bolun kardeşlerim, dinleýän üçin sag bolun ýurtdaşlar. Aktiw gatnaşyp durun, gollap durun. Ana keminämiziň fonda açyly, ine öýde azatlyga çykan güni öz fonduny öýde ýeli geçsin, o mesele biz bäde alyp barar. Sağlykda görüşelim, sag oturun. Hemmäňiň öňünde sag. Tamam. Çok diýlesen olsun.